Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Lebap we Balkan welaýatlarynaky bölümleri raýatlara biometrik pasport bermek işlerini wagtlaýyn towtatdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurt içinden habar berýär. Şu günler Lebabyň we Balkanyň döwlet migrasiýa gulluklarının öňünde her gün 150-200 adam üýşýär. Ýöne 15-nji maýdan bäri bu ýere barýan adamlara biometrik pasport bermek işleriniň durdulandygyny aýdýarlar. Gullugyň işgärleri raýatlara daşary ýurtlara sapar etmäge ruhsat berýän bu pasportlaryň şu ýylyň oktýabryndan ýa-da 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan berilip başlanjakdygyny aýdýarlar diýip gidleýinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 22-nji maýda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä migrasiýa resmileri munyň sebäplerini Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Aşgabatdaky edarasynda biometrik pasportlaryň häzirlikçe gutarandygy bilen düşündirýärler. Türkmen biometrik pasportlary Ýewropada öndürilýär. Dünýäde häzirki ýagdaýlar sebäpli täze pasportlar gelip gowuşmady diýip habarçy migrasiýa resmileriniň biriniň raýatlara aýdan sözüni çitirledi. Habarçy bu ýagdaýyň indi adyrdan 8 aý bäri biometrik pasport almak üçin nowatlarynyň ýetmegine garaşýan adamlaryň aglabasynyň arasynda nägileligiň döremegine sebäp bolýandygyny hem aýtdy. Şu günler migrasiýa gulluklarının öňüne üýşän adamlar munyň adalatsyzdygyny aýdýarlar. Migrasiýa resmileri bolsa häzirki wagt daşary ýurtlara çykyp sapar edip bolmaýandygyny belleýärler we howluk maň daşary döwletlere gatnawlar dikeldilýänçe siziň zagran pasport meseleňizi çözeriz diýip adamlary köşeşdirýärler diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosu raýatlara biometrik pasport bermek işleriniň wagtlaýyn durdulandygy barada Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Lebap we Balkan welaýatlarynaky bölümlerinden şeýlede Aşgabatdaky edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda 3 ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň ýitileşmegi bilen Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we türkmen hökümetine ýakyn ynamdar çeşmeleriň aýtmagyna görä, soňky ýyllarda gadanç gözleginde daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany görnetin artdy. Türkmen raýatlarynyň hususan da Russiýa, Türkiýe, Gadagstan, Kipr ýaly ýurtlara we Arap döwletlerine iş gözleginde gitmäge, uzak möhletli ýa-da hemişelik göçüp gitmäge ýykyn edýändigi aýdylýar. Munyň bilen bir wagtda Azatlyk radiosynyň habarçylary raýatlaryň biometrik pasportlar almak bilen bagly ýüzeýiz bolýan kynçylyklarynyň ýitileşendigini indi bir ýyla goly wagt bäri habar berip gelýärler. Pasport almagy arda tapşyrmak üçin ençeme aýa çekýän uly nowatlar bilen bir wagtda dokumentleriň taýýarlanmagy we berilmegi hem ençeme aýa çekýär. Käbir halatlarda dokumentler sebäbi düşündirilmeden asla berilmeýär diýip şu ýylyň fevral aýynda Azatlygyň habarçysy Aşgabatdan habar berdi. Döwlet Migrasiýa Gullugynyň resmileri bu prosesiň näme sebäpden ençeme aýa çekýändigi barada resmi düşündiriş bermän gelýärler. Ýöne türkmenistanylaryň käbiri munyň sebäplerini pasport çykartmakdaky korrupsiýa synçylaryň ençemesi bolsa, raýatlaryň daşary ýurtlara gitmeginiň öňüne almak üçin görülýän çäreler diýip düşündirýärler.